Şundan soň ruh Gaysany iblis tarafından vesvesege saluu üçin çölge ýertip alyp gitdi. Rizik kapmaýşa 40 gün hem 40 tün uzdyryp, Gaysa bik nyklaşykdy. Azdıruşy iblis anyň ýanyna kelip, "Eger sen Allahy ugyly bolsaň, bu taşlarga buyur, ikmekке eýlensinler" dedi. Gaysa aňa bulay dip jogap berdi. Kişi ikmek bilen gine tügül, Allah'a etken her söz bilen yaşy dip yazılgan izgi yazmada. Şundan soň iblis any Ýerusalimge, izgi şäherge alyp gelip, Allahy ýurtynyň iň biýik urununa kitirip bastyrdy. Hem eger sen Allahy ugyly bolsaň, tübenge taşlan dedi. İzgi yazmada aýtylgan bit, Allahy seniň turda feriştelerini emir birir, alar seni kullaryna küterip alırlar, ayaklaryň taşga abynmaz. Anda Rabbi Allah'ını sınama dip de yazılgan dip jogap berdi Gaysa. Annar iblis anı biyik tawga alyp minip, dünýäniň barlyk patşalyklaryny hem alarynyň bütün zinnetini көрsetdi. Hem eger ýüz tüben kaplanyp miňa tabynsaň, bularnyň hemmesin siňa birirmin dedi. Kit iblis dip jogap berdi Gaysa. İzgi yazmada yazılgan, Rabbi Allah'a tabın, anağına hizmet et. Şundan soň iblis anı kaldyryp gitdi. Hem yanına ferişteler kelip, Gaysaga hizmet görsetdi. Yahyanyň zindanga uturtuluğu hakynda bilgenden soň, Gaysa Galileýaga gitdi. Nasarany kaldyryp gitip, ol Galileýa köli ýanyndagy Zebulun hem Neptali jirindägi Kapernaum şäherine barıp urnaşdy. Bu ise İşagiýa peýgamber aşa aýtylganlar gamelge aşsyn üçin boldy. Zebulun jiri, Neptali jiri, dengizge alyp baruşy ýol Urdun arýagyndagy Galileýa Mejusiler ili. Karangylykda ýaşawçy halyk güçli ýaktylykny kördi. Ulim karangylygynda ýaşawçylar üçin nur balkydy. Şul wagtdan alyp Gaysa tövbege keligiz. Kökler patşalygy indi bik ýakyn dip ýyglan etip ýerdi. Galileýa köli ýanyndan ötüp barganda, Gaysa bir tugan kardeşleriniň Petr dip atalgan Şimon hem Andreyniň kölge ýetme sawullaryny gördi. Alar balıkçılar idi. "Miňa ýerigiz, min sizni kişi awlawçy itermin" dedi alarga Gaysa. Alar şunda ok ýetmelerini kaldyryp aňa ýerdiler. Andan kitkeş, Gaysa başka bir tugan kardeşlerini, Zebedey oğlu Yakupny hem Yahyany görüp aldy. Alar atalary Zebedey bilen birge kimede ýetmelerini sipdiler idi. Ol üzüne ýerirge ündedi. Alar şunda ok kimeni hem atalaryny kaldyryp Gaysaga ýerdiler. Gaysa bütün Galileýa jirinde ibadethanelerde ilim berip, patşalyk hakynda ýakşy haberini silep, halykny türli awrulardan hem şirlerden sawuktyryp berdi. Bütün Suriye boylap anyň hakynda haber taraldy. Yanına türli awrulardan hem intiktirgis şirlerden jafalanganlaryny, jinnilerini, yenek bilen awurganlaryny hem paraliz tutkanlaryny alyp keldiler. Gaysa alaryny sawuktyrdy. Anyň artyndan Galileýadan, Unkaladan, Ýerusalimden, Yahudiýadan hem Urdun arýagyndan kelgen halyk türkümleri ýerdi.